Bolar mening üçin iň agyr ýetki. Işıkdan dolu gözler pandan gitse. Süýýän bolsaň, bagtly borum isleseň meni mundan atyp örtemen gitsen. Yok, Leyla, yok. Şagydynyň mertebesi, abry, ýa-ni ilini galranyny dogumdan dolup durşy, gaýratdan dolup durşy. Gülleriniň uçguny gerek da maňa düşünýärmi? Dogry, söýgem gerekdir. Azakany mehrem gerekdir. Ýöne ýadymdan çykarma. Sen şagydy düşünýärmi? Şoň üçin bir ilin galran kelläňi ögürşüň, dogum gerek maňa, dogum. Ani, ýene bir gerek. Bolar mening üçin iň agyr ýetki. Işıkdan dolu gözler pandan gitse. Süýýän bolsaň, bagtly borum isleseň meni mundan atyp örtemen gitsen. Yok Leyla, yok. Filmin edebiýat tasyny ýazan Murat Hudaýguliýew. Ädimden okluýjundan ýankyň şagyzdygy, mertebetiniň beýikdigini, dogumdan elini goýanyny. Rejissöri Arazvika Jumayewa. Göllerden otly galkaryň sıçrap, sözleriniň ömür sıçrap, ot bolup diýen gerek de düşünýärmi? Operatory Juma Çaryýew. Başlaň, taýýarlyk haçan tamamlanyrka? Taýýarlyk basam tamamlanmaly. Size kim gerek? Men gazetden elim. Täze oýun marada rejissör bilen söhbetleşdik. Taýýarlamakçy. Film kevşirilen Arslan Gurbangeliýew. Bolýan da geçiberin. Oýun häzir tamamlanar. Bolýar. Alo. Men şu teatra elim. Filmin guramaçysy Çaryýew. Bolar mening üçin iň Bolýar. Işıkdan dolu gözler pandan gitse. Süýýän bolsaň, bagtly borum isleseň meni mundan atyp örtemen gitsen. Bar bolun maslyk. Täze önüne giydirler. Hawa gowaslyk. Ene şu täze önümle maslyk. Gerekellah. Etraplara vilayetler köprek uğradım bolýarmy? Ittegler köpelýär gün gelinçe. Bu işleýän üçin ýene bir daşary okuw uğraçak bolýar. Tejribe toplar ýaly. Näme urýar? Näme diýseňiz bolar baş. Sen ýaş oglan kämilleşmeli, öwrenmeli, tejribe toplamaly. Gelen soň täze önümler bilen halkymyza hyzmat eder ýaly. Ne bilen eýem daşary utlamada da önümden çıkıp uğradı. Ne ýaňça da bizim Türkiýe döwletiminden eýem islegler bildirdi. Şoň üçin bizim telekeçilerimize gaty üns berilýär. Esasen tejribe toplu, öwrenjek bol. Ýaş oglan. İşleýär. Bolar baş, tamam ise. Bolýalagy ýüzüň açdanymy? Bolmanada birinjigede kyn boljak görünip duran. Vah, başaramaga ýazyl. Görüp dursuňa. Näçe gaýtalasam şu keşe girişip bilerini öýdemek. Girersiň. Ihlas etseň, bolmajak zat ýokdur. Vah, jan etýänni. Özüm şol edermen özüň ornuna goýup ömürýän. Ýöne bilemek. Bir zada ýetenok. Vay, Ejemcan. Alo. Ejemcan salam. Vah, şeýlemi? Kän aýlandyňmy? Vay. Ala dederýal näme? Beýdip aladagy alyp bermelärligini özüm bilýän walam ýöne bolaýam näme. Şu gün agyň bilen görüşendiňi-de. Ýaňy ýerden gördüm oradagamy. Janam sag. Daşary ýurt karhanalarynyň biri bilen awul şertnama aglanşypdyrmy näme? Innem ýakyn günlerde daşary ýurda iş saparyna gitmeli otyrdy. Daşary ýurda? Nire Leyljan? Xitay diýýärdi ötken. Xitay ýa Ýaponiýa bolmaly. Leyljan? Daşmol Xitay diýilýän ýer. Bay eje. Oğlum piyadagdan o yerlere uçorlu gitýär. O bir mahallar kýaly. Düýeli kerweniň gatnalýan ýüpek ýolundan indi uçorlu gatnalýar. Özüm hormatly prezidentimizden halkymyza peşkeş beren boýun uçorlaryndan.
Bolya balam. Geden yeriňizde sag etseniz bolya. İşin kendirgiydim, taklamayın. Bolya. Sag bol. Näme de bolsa işim bilen gyzyklanmady. İşleriň näýilip soraýan olsa möňürüp goýarardymmy nämemi? Oy Jorajan, beýdimesene. Altın salam. Salam Resul. Başyk ýerinden ka. Yerine ýanyna adama garaşaýardyk. Resul. Wawaltın. Sen şoňlar kunçaňyny köpräk aýlanýan ýaly. Gowy ödürlaý altın. Ay ýok gowulmadan, onsoman bilmek kynala. O näet bilýän? Soňky döwürler özüň arpaşyňa mekgedi. Erwin işe de şadiýan gelýän. Onsoň kunça gowy, ak gürökli, sada, işinekde başlaman öwýe eden işi gowdy. Altın. Bu wagtlar aýtsam näme diýjek bolýar? Şol sypdyrma diýjek bolýar. Onu kömek ederdiň altın. Men näme kömek edip biler? Her başyň ýaly ýep çykandan gurulşat bolýan. Leyli, men ýa-da düşünemem. Özüň aşy kesip önanmaklaryny giýje uny ardy tutip görsen. Näme bolsa tähäce da düşünüp beýtip görsen bolmaýar. Waq arzu edenim bilen bolaýamy? Kynçylykly zat barmy näme? Şu kesipin kynçylygyny özüňe aýtdyň, menem aýjadym, ýarynda bolsa. Sen aýtjanlaryňam dogry. Ben rejissöram, şagyrdym keşin diňe sen janlandyraýmalyk tutan ýerini goýarar ýalyl. Men olsa gitdiçe darýanmy? Daryp bolýar. Hemme dakika bolar. Bulup garaş. Naşynsy. Sağ ol. Indi taýaram haçaýar? Ertirýärden. Ona ertirýärden menem barjakyn taýaram. Sen arsaňa hasam alжырarym men. Hiç adam olmaz. Birinçiden men tarihçi. Belki diğerce bellikler bolar. İkinciden onu soňra öňde sowda toplamışyň öňüne näse oýnaýan bolýar. Bu toplamışyň geleni bilsen, hatam jogapkärçiligi duýarsyň. Etini sporda men bar ýa. Nece? Haydi nece? Köyde adam yok mu? Haberlaş. Bunlar yok mu? Uy çağırcan. Ha. Vay sen mi oğlum? Haberlaşın deyip doğuladık doğursunlar. Yat yere gelen oğa gel geçiver. Tamam anlatıyor musun Nece? Geçiver yat yere gelen yani durma. Qoğumu çağırcan yağdaylar. Toros ay. Toros da nama. Nece? Hava? Bugün qoğu havarlıca geldim. Vay şeyle mi? Vay. Sen begen nereden ayadar onu aytsam? Ben inni aytmadım kam yani. Vay. Onun ne? O ne hemen dedi? Yan Toros demde Toros'un oradan aydar. İnni aytmayan ben. Çay versem ama aytacak gami. Aytma ama. Düğün ağıtıklar qoğu suyucama getirttirler. Köke diyeceğim. Yani böyle. Değerli. Değerli çıkarmazsan. Ne? O ne mi? Ne? O ne hemen dedi? Leyli canı kadıyada çıkarttırlar. Vay çağam. Değerde kestirü diye deyip yazıptırlar. Çağırcan. Ha. Men bunu aynağım tapıp arkaynıma göreyim. Häzir men sana çay vereyim dala. Derrew. Häzir sözlörden. Ustalığa gelen adamın boş koyuverlen o. İyicegin füýüji köke bolsun, işjegin gök çay bolsun çağırcan. Yemene zülü nece? Ol arada gelemde de iki diýdi be ol nur mayones diýip. Şondan bawulda deme bolmasa da hükmanım derle. Sana gerek bolsa çağırcan hemme dat tapar. Gerek mayonez bolsun. Häzir bala. Hey, on bir ýanyna özümüz bada diýär. İne. Yakittejik çağajyklaryň bilen bileje ýersiň al balam. Şunu wara.
Ilki kärhanasynda öňürjek bolan o sınıpdaş bar orajan oğlum. Oğlum men ýanyma geldi ýörükde. Ine şuňal iş etjek bolýan. Adam nur bolmaly. Mayones diýdi. Şunu ýasaýsak näýil bor diýdi. He, menem aýtdym ölen bor diýdim. Ha, şu men maslahatym bilene dilen zapçy. Men maslahatym diňe bunlar beýle kıratlaryp men maslahatym bilene diýär. Ol otaýny o esten beýsen go, wor otaýny beýsen go, wor bana. Indi şu bir begeni ýaraşy, dost ýamyn kömek etdiň diýip. Dostum da sınıpdaşym da, o kömek etmem, men kime kömek edeyim? Alana bir kase çay vereyim bala. Ine de täzece gelen kökötüýçü al bakaly. Şunyň ady ordanım. Hay, görýärmi? Tüweleme diýene. Tüweleme. Dur ver ustayda. Ağan gelir wagt tama bolly. Mantı bisirip koy diýipdi. Gelneje, men ona derrojyk saçaklary ýazaýyn. Ece benim kömek edecek. Kömeklesäýdim. Ece men näme etmeli? Vay. Sen şu akıllıca bolup otursaň, ullokan kömek etdiň de oglum. Indi men jegim şunça wagtla akyllyja bolup oturmalymy? Of, madama maňa kyn iş düşýär. Vay. Ağa meni nire aýtmaly? Bak şoň gitýän ýurtlarynyň atlaryny ýat tutmam ýetsem ok meni. Hatay diýäýdi öýtdýän. Gowduny, näçe günlük gitmeli? Oradan plan yere plança wagtlyk gidip geljek diýip maňa angaýdan ýeri barmy Leylijan? Gelen sen bilersen näçe günlük gidip gelenni. Gelneje, sen ýaly giň bolup bolaýsa. Ine orar kalkan ýaly bir duşdun, senem bay giňärsiň ondan. Ece, şogurun koyuldun mu? Şoguruna han ol, şu mesele çözülençe koyulmaz. Baravun daşarda oynap gel. Holdan daşa gitme bolýar mı? Baracak. Haýsy mesele? Sen öýlenmek mesele. Ondan. Şu mesele gurrunda, şogydan bolar Ece. Onçasyny görebersin. Bolýar jeme troýun. Ýazmaly okumada atlanma. Ha. Dinläsiň gelen okmy. Aýtdym Ece, okumaly ýazmaly atlanma. Wah, can oglum. Ejeň sen ýüregiňdäkiniň hasyl bolmagyny isleýän näldiriýdi. 2018 ýyly hormatly arkadan Oraz kakamurlymy? Emin enem oraýdyp gelen ony. Ö telekeşlenmedi bilen. Ene, Ece, oraz kakamurlyýa. Ýokary derejelerde öňürüp, daşary ýurtlar bilen ary gatnaşyk ýoluny goýduk. Hormat arkadaňymyz baran ýerine türkmen telekeşlenmede giň mümkinçilik döretdi. Ya her bir telekeşlenme türkmen ýigitlenmez, türkmen telekeşlenmez öňüň daşary ýurtlar bilen ykdysadyetde. Wah balaca. Paýtatda uly kärhana ýollaşylyk edip ber balam. Canım sağ bolsa bor balam. Her bir tutumly işleri bura waşwasyn. Yok Leyli dursana zanjygyň bolanok. Sen haçan keşpe girjek ha? Sen haçan keşpe girjek? Sen şagy zahyrin. Aslında ödiyen sözlerine ödün bir ananýanmyş var. Ananýanmy? Sen ýanky sözleri Leylijan ýüde gurnaýdyp geçibermeler ahyrin. Ödün bir köşkteki eskeri aş. Magşuk boldun. Sen ýüregiň häzir dertli, harasatly, hasratly düşünýänmi? Eskeri berilmejegini, şoň bilen bagtly bolmajagyny bilýän. Işga gahar, gazap bilen ýüzleneni gerek maňa. Hani bir gedek alyp menden ýanynda. Gel hani. Bagyt diýip garaşdym ışkyň gelerne. Arman ışk dolardy kalbym narada. Näme üçin bu ýürege söýüni? Hasrat bile sallyň yaradan köşk eýwanlar, serhowuzly baglardan, saz sökötden teselli ýok köňlüme. Nusoy asmanyndan öwsen ýerlere ýüregim döksem-de derdim ýeňlemez. Öňüň taryhy öwrenme. Şolär kesip janyny bolmaýlyly. Wah, düşünýänni.
Ýönemen tarihçi däller. Tarihçi bolmasam, tarih gahrymany keşmini ýerine ýetirýär. Hormatly prezidentimiň Türkmenistan Büyük Köpek ýol görewi adly kitabyna edermen, watan söýüji, gahrman binalar bardy bellek geçýär. Sen halkymyň geçmiş taryhyny öwrenme. Beýle keşmi, jalandyryp bilersiň oýlamak. Bolmanam hemişe maňa gonuň ýetmän etýärsen. Öýköleseňem Leyli, taryhy öwrenmeseňä, şonu başarmajagyň açyn. Aýoğlan, öýköläp oturýan sesiň çykarman oturay. Doğru da Leyli. Resul näli işini düşürläni. Owa o tuwlama şunlara hadım işgälen saat ýani işleýär. Berekeller. Bu gelmiş ya hal hiller gowa. Owa. Ay tuwlama hayrat edin gaýlar berekeller. Abi ateş var nämetdir. Bätesi ýamasyk ýagdaýlary düşündirdim. Şertlere taş etdim. Şu bätesi wasyk bir hat bir raglan edem orda hatym gowy işejek ekenlerle. Yani yok. Esasy kädilen işgärleri hilin gowuny öwretmeli. Şem bätesi açyk ýeri iş bolmaz. Bolýarmy? Aslında ne de täze önümlemir şu. Tamam. Can gelýär. Bolýarmy. Awje selamun aleyküm. Tagaman oturmam. Ay bilem na işsap ve tuvalama. İşgärler bilen o täze önümler öndürýär. Emmesem gitişip o geçece. Oraca. Ay kaçam ağarmalıdır da. Vakti öyle ne olama ağarmada. Ben hiç adalet etmeyeceğim. İşler gowy. O çağılıp tükül. Emmesi gowy. Oraca. Öz sağlığına terek. Bolýar. Sağ olaýja. Barar. Lokman barar. Ece, oradagam siziň hemmäňe daşary ýurtdan sowga duratdy. Al Ejejan saňa. Sağ ol balam. Me, bu da saňa. Nesip etsin. Al jigim, bulam saňa. Senem känzädi biljekden. Nesip etsin. Wah. Oradan daşary ýurtda gidip gelýän bolsa elbetde işli gidip gelýändir. Gedelenje bitmäge eli ýetmeýäne belli şoň. Al gelneje, bu da saňa nesip etsin. Wah, Ejejan, oraz kakamyň wagty bolmasa näme? Wagt tapsam Ejem mörk geljek diýär. Gaýnagam wagt tapamok diýip bahan etmesinne. İsleýänler, islese her an haçana wagt tapar. Näme boldy? Ana, Ejem ýene öýköletdiňiz. Gelneje? Näme boldy? İltime dışından yetiripdirmi? Düşünmedim. İltime dışından yetiripdirmi ağaň? Ya Ejeňe yetirenden yetiripdirmi? Vay, gelneje. Sen giň ýeriň gurrun etdiňde, ağama hemme sowga dalyp, uly gelneje mundaýan bolsa näçek? Gelneje mem şonda da giňiz. Sesini çykarmanyň aýdy. Wah, men şolar ýarda düşünýänlerlerini. Bolýagyz, ona wagt tapsaň habarlaş men bilen. Bile jaýlanyp gelýärler. Erteraşka wada aýdyp barýanam men. Bolýany, jaň etgin bolýarmy? Gyýdym. Bir ýere gitjek bolýaňyzmy? Joram Gülnar bilen ýa-da aýlanyp gaýtjak bolýan. Ýollaşy gitsen gowda Eje. Leyli, men gidaýyn sen bilen. Ene Leyli bilen men gidaýynna. Ene Ruskallyse menem itjek. Doğrudanam şular alyp gidaýsanmy kam? Gyýdym. Onda orap oturmak näme gerek? Köne gadim ýerlere ziyaret etmek sowapdyr balam. İşin üçinem gerek bolsa jigileňem alyp üýşüp gidaýsam bolýar. Onda has gow Eje. Oho, Resul, näme bir zat ýetirdiňmi dost? Ýok lay dost. O näme bir zat? Bir zat gözleýänmi diýen? Bir zat täho, birini gözleýän. Birini gözleýän diýsene. Dost, sen o gözleýän biriň buny işe gelmedi. Gelmedin. Näme üçin gelme? Näme de dost? Beýdip durmadan näme diýjek bolsaň aýtsana o. Näme de dost? Menka bir daş kulakdan eşitmek, hetelgence bara. Şondan eşitdim. Näme diýär? Näme de dost? Orduna aýtdyna aýtjak bolsaň ýüregim suw etdiň ha. Dursana dost, näme aýtsanýaň? Menem aýtjak bolup durna. Ol näme diýdi? Onsoň dost, şular ýal habary dostuňa aýtmagan kyn düşýär bilýäňä. Men seni aýtsam gynandyrmaly boljak. Näme habar?
Gynandırmaly boljak diýen dost. Men aýtsam sen gynandyrmaly boljak. Gynanýan, näme gynanýan? Gumşaň durmuşa çykýanda gynanýan. Durmuşa çykýan? Owa, durmuşa çykýan. Haçan? Şun olary sawçy elýär. Onu Gumşaň dinlema gelýär. Şeýdibem gumşa başga biriniňki bolýar. Owa. Men sana näçe aýtdym dost, gumşa feýüňi duydur. Gumşaň fenne göwni bar. Ýöne näçe? Awar gyýdy maşgala. Gelip sana öz feýüňi aýtma da. Ýa-da Rasul men senki diýme da gelip. Aýt diýdim. Rasul gitdiýdi. Şuna oňorandyrna. Näme dersiň Rasul? Aýagy sen toğuk ýaly. Bir ýerde durman geräýseňni. Dogurda walla. Geldin sağaman. Geldim. Bana bir ança göğük çay demlep ber. Göğük çay demledim. Bu gelip nartı attım. Nartı? Geçen gelip yanmağın gülüne tuttum. Eşiklerini çalışıp gel, çay içelim. Bu Leyli görmen oklu. Leyli can öyle toğunlu. Bir hilişi olmasa öyümüzde bir zat yetmeyen yal olay ya. Leylin çağırt geleyin mi? Yok, gerekken gel. Obadan ecen can etti. Sağlık mı öde? Hova, Hudaya şükür merak qoğulu. Yönü salam aytdı, görüs gelýändigini aytdy. Yönü? İşem iştir ol yokman bir halinden havaratdır, ecedir. Ağam, ben boldy? Çağırdı ýa-da menem çağırdım? Hay karagol. Dondurmaňy diýin, han geçin. Oy ho, inni şu ıngıllyňdan hem halit boldum. Ýer bilen goýaý ho suwurruňy. Vay, men sana ütköşkdat diýem aşwat. Ýöne men içim dökäýin diýdim de. Hök, man ýer bilen men işe gitjek bolýan on suwurruň tapýan. Nämen kim ho sen? Nämen kim? Vay, bir dadım kim diýem aşaňa. Ýöne bidem şäherde ýaşaýsak diýenne. Ana hat, seňem olamyň bilimiň aňkydan kim däli? Aşgabatda sen ýaly hünärmen ikelle wiýsal ýalar ahyry. Bana vara. Şu ovadan başka yer gerekler. İnnem bana. Şu urun in son kısa paraydışın olsun. İstenme. Gaytalaycı olma. Ay, bol yatar. Bolmanı şuloyda meňli yürekde sadamam diýsene. Vay oğlum, çay çağırın mırça. İyisi çağıryanıcı. Gelin. Paragatçan iman içmem gidiverdi mi? İstem yok dedi enesi. Ha, istem yok dedi mi? Hani gelin. Otur sen şu yerde biraz. Gel otur sağa derdi. Gelin. Sen bugün men gelinimem olsan, çağalığından men gözümün önünü olanın balam.
men häsiýetime de gaty biletsin. Senem men gaty utanamsoň ojugymy eýet edip törme geçirendirdim. Ähli dünýämi taňa bagyş edendirin. Senin tek yaş. Yaşlykda islenlik eltigenine de battaşlyk bolup biler. Ýöne men bir zada düşünemok. Sen näme battaşlyk edýäň? Arylma döwletiň eýesi bolup oturan senmi ýa ol? Sen bolsaň Aşgabatda ýaşasam diýäň. Ine seret biziň obamyda. Tügeleme şu oba hey Aşgabatdy küýsetýärmi? Ähli amatlyklar bara ýaşaýan öýümizde paýtagtda ýala. Hey şu oba diýerýärmi? Aňyrbaş çağalar bagy, mektepler, sport mektepleri, sungat mektebine çenni bara şu obada. Hudaýa şükür. Gahrman arka dagymyz ýurduň haýsy künjeginde bolsaňam üntden düşürenok. Onsoň şular ýaly döwletli döwranyna ýaşap, durmuşdan nägile bolsaň gaty aýyp bolar gyýdym. Parahatjan, obamyzda iň myrsylanýan, tarpalanýan hünärmenleň biri. Şoňa guwun sen. Hünäriňe uttat bolup, tarpaň belent bolsa, islenlik ýerde sen tarpaň belentde durar. Şoňa düşün gelinjan. Wah, siz ýaş bolýaňyz balam, ýaş bolýaňyz. Alo, Ece, men şu an teatrda. Özmem Leyla garaş otyrum. Men Leyla'yı gowurýan, maňa şondan aşyk gerek gäl Ece. Şuruňla men ýüregime nähil agram salýan bir bilsedim. Men saňa şeýle zatlar aýdasym gelen oňa. Aslynda bir wagtlar teatr özüňe mukballyk saýlapsyň. Galan ömrümem diňe şondan gödöňe ötürýän. Onsoň artistligy saýlanma beýnerim kaň diýdim mena. Leyli? Hıdır. Resula şunlar. Burada da bolýan mene düşünýän näler? Oh, düşünýän nädir? Sebäbi ondan saňa düşünenok. Şeýdip ikiňiz bir-birege düşünmän näçe wagt geljek? Düýnüň elini aýnagy çygym çymdy, gatal jyraňly görnýärdi. Ya bir aladasy barmy ka? Sen o sebäbi sorak görmedinmi? Oň şahsy durmuşy bilen işim bolmaz. Ya, başlıktan kayınca isteydim ki. Ay yok konuşup. O mol piyörjü başlıktan kayınca istenemingden o. Onda ne mollu? Men fikir etme ora onu alada koyýanda başga zat bolmaly. Näme? Men lara gep gatlanyp ýören oglan näle konuşup. Men oň gepim muňa, teň gepim oňa satyp ýöremok. Beni senem gowgy konuşup. Aýdynmy? Rasul gowaglan. Adamçylyga mogunça. Senem gowgy gunça. Aýda. Aýtsam onça. Aýda. Onça aýtsam bakym Rasul öýlenýär. Oň toýy bolýar. Toýy? Hawa toýy. Näme toýy? Bagyt toýy. Durmuş toýy. Akbal toýy. Rasulyň toýy. Besetmesen diňlätmemeli no. Ay besetdiň, besedäýir. Ýöne iller Rasul görende Rasuljan bagtly bol, goşagarra. Bagtyň bolsun, oň bolsun diýe. Asıl diýenli dün ýüregim agyrýar diýip ýördi. Gowa. Oň ýürejigi agyrýandyr. Sebäbi Rasulüň gejesi oň ýürejigini dinlemän öz garnasynyň gyzyna berjek bolýar. Ahmy Rasul öýlenýär.
Şeytdir. Deneminni özünden gör. Owa Leyli. Ejem gözden bir döwürsen kardeşim olan. Men bunu sana öňaýdamokdum. Bilmedim, bir hil aýdara sebäp bolmadymy? Garaz aýtmadym da. Näme gen gördüňmi? Ejemem ýaşakdy, artist olan. Durmuşa çykan soňam, men dünýäne soňam, biraz artist bolup işläpdir. Onna näme üçin? Ha. Näme üçin bizim filmde garşy bolýar diýjek bolýardyň da. Şoňa menem haýran. Ýöne bir zat bar. Sen pikir edýänsiň. Ol sen artistiň üçin garşy çykandyr öýdüp. Ýok. Beýleden. Ejem edil özüni kalak. Seňem zehinin koýmagyny isänok. Ejem bilen kakam iyi durmuş bolupdurlar. Soňra men dünýäýipdirin. Näme? Menem ödüm bolýar. Çağırykdan soğuşunda. Görene pätgel örtüyorum. Men dünýä inemde gaty ýaragsız bolup durum. Bir wada ejem işden galmaz ýaly, owadan enem, mamam da gelip maňa seretdirler. Ýöne men ýagdaýym gitdigiçe beterleşipdir. Munam ejem özünden gorkdur. Şeýdem sahnadan başlaşypdyr. Sonlup gulenem saklandyrmyş. Ejemde tamamlapdyr. Hey Leyli. Her bir zadyň öz wagty bolýanlarda. A soň näme? Soň sahna dolanjak bolmandyrmy? Dolanyp geleniň bilenem saňa öňküler ýaly gowy kespe garaşyp duranok. Sen ýerine başgalara eýleýär. Onsoň menem şeýip sahnadan daşlaşyp giderini edip pikir etýäm käjeň. Awa, ýoksa men ejeme aýtdymam. Çykalgan kändigini. Çykalga? Çykalga käne? Beýle şeýledem. Hökman ömür boyu artist bolup sahnada çykşat görmelerler. Men aýdaly. Institutda ýa-da ýüri torta mekdeplerinde öz bilim boýunça sapak berip bolýar. Şeý diýen bolen ejemiň janyan ýa. Diňe sen öz pikiriňe diýäň diýe. Bu zatlardan öz pikirime baýdamok. Ikimiz hakda pikir edýän Leyli. Leyli? Näme edýän? Ya ýene men bir zat ýalňyş aýtdymmy? Ýok mukam. Sen gaty dogry aýtdyň. Ondan o dogurlap aýdybam bolmaz. Ýa sasy adam wagtyna jyg aýtdyň. Leyli. Leyli dursana. Leyli sen maňa düşünmediň aý Leyli. Ýok mukam. Men ähli zada düşündüm. Leyli. Däşde orakda olmalar. Tamam, ta para git gelemden soň habarlaşar. Awa işler urunu. Bu uçur menzilinde var yani. Kıssagly. Gelemden soň hökman habarlaşmaly. Bolýa. Ay, sınıptas! Bolýa soň jaňadan. Çary, Baraca! çarjy, salam aleykum. Salam aleykum. Sen nir bu Tayland nir ha? Gaýtar özüň nire, bu yerler nire. Bir de haw Aşgabatda. Keypinem çarjy. Ay, men nirne, bizim kim aladamy diýe tikow, bir ondan çykýar, bir mundan çykýar. Ýa-Duljan, bilemok näme üçindir. Nusaý olasyna aýlanyp gaýdasym ele. Geçmişde ata-babalarymyzyň şagyýlaryň aýak basan ýerlerinden gezmezsem bir ýit köşklük bolajak ýaly. Agydy Leyli, gowunu getirýän bolsaň, hökman gidip gel. Bir jige meglenme? Ýollaşalarmy? A mukam näme? Mukamyň işkenmişin. Eger seňe meliň degmese, özüm gidäýerim. Wai, gitjekkä diýen mamagay? Gidäýers. Haçan gideli? Nirag diýär? Haçan gidýär? Näme üçin gidýär? We men näme üçin galmalmysym? Her kime bir goýup berilýändirden. Bilýän, öňüm käneşdik. Ýuwulmadyk çemçeden 2 kilometr ýerde göwürmekden başga üýt köşkde aýtmajak bolsaň, kösene oturma. Hemmesini ýatdan bilýän. Bular bir başlan olsa indi goýmadylar. Akmirat, özüm aýdyp diýnaýyn.
Gitjek yermiden soy galasy. Sen galmak ya galmazlyk meselen ol sen tak çözülenok. Ula gerek gorasy. Elbette. Onda men gitmek meselemem ulag meseleden aşyp çözüldi. Ova. Anu soy galasyn aýtdymy? Bah. Leýli maňa soy galasyn aýtjaň doýdurman. Ödüm akmaratdan tuttur. Doğrudur çar. Ay gayret ediverirler. Gayret ediyasta. Oracan. Şu sayda kulluk dostlarımın biri yaşa. Sonu verdim ben. Arada hormatlı prezidentimiz köp çağalı maskalı hükümünü onu yukarı amatlıklı çay verdi. Sonra çoğu toy etti. Benim çağırdı o. Sonra gelin ben de oracan. Aynı rahmet ruhundan çıkıp bir geleyin göreyin son haber yani. Bak çayı gidelleyecek koyun çağırcan. Arman hermen. Vaktim az. Taşarı da gitmeden iş yaparım ben. Taşarı orada. Onda gelem ökman havarlaşan. Bolya mı? Baryan. Bolya. Hayır Leyli, ben şu taraflara ayrılıp geleyim, böyle mi? Ata-babalarımın basan izlari, koynumu bedenler gelin izlari, tarihi bagş edip öçmez yazları, görünýän selenläp Nusoy galasy. Sennenem odan yüreğimin naqşı, tarifin söýlenler görniçe bagşı, adım aylanyp bör älemi arşı, yüreğimin ýylysy Nusoy galasy. Beyik yüpök yol cemläp özüňde, otyrsyň türkmeniň läli düzünde. Sana sevgim bardyr her bir sözünde, kalganyň boýsanjy Nusoy galasy. Yüreğimin ýylysy Nusoy galasy. Leyli, bilýärmi? Men kelämine ähli pikir geldi. Gelişýärdi öz keşiplerimizden gaýtalap göreli. Bir hilli yaman üýtgeşik täsir edýär o şu taýy. Böyle, gaýtalasak gaýtalayar. Ýöne bir ýerini ýalňyşdam, ýa bulaşdyraýsam isimden ulaymy? Bolýar. Sarkak Askowady keypine aýtdyňmy? Näme o keypine gaýdarýarna işdi adam mamay berdi. Ay sarkaka tora aýtdy. Bir da toramaly ora. Diýjek bolanyna sarkak işler nähilli, işler düzelýärmidi, işlerini düzeltdiňmidi? Hawa. Ay, aýdy bersene sarkaka. Bir öňe soňa bir zat gurulanyp durmalar, o çağa döre biljek bolýandyr-da, işi geldiňmi diýip sorap dur, işije geldim şähere. Men bir işin başyna baram soň, urukmajak gumany barmy? Urukmajak gumany barmy? Vay, towa, keşke bir işin başyny tutan bolsaň. Şu ýaşyňa sen bir işin başyny tutdyňmy diýip ele. Sonra görende o lokany ýyzarlar sana. Ay onu özüň aýdyp bersen sarkaka. Men indi sora gummerjekkä. Dünem näme diýsenem? Sen o das oral tanýanmy? Ha, ol sülgünü sen ol oral kaka diýäňmi? Näme diýseňem lan? Maňa ýene galýarsyň da. Bu sonra maňa sonra görmeseňiz lan. Ey, alhamdulillah. Aýan soň orajaň edýär maňa. Kıssagyly gelip gitmesen bolmaz. Ay nädeýin? Dedim sizä meni. Bardym. Men bilýärdim näme üçin çağıryldy. Maslahat berdi ýa. Ha, onuň meni maslahat berdi. Ýöne bara.
Men barmakam Halik alcıran eken de. Şu ara şu tağatın herde otur eken de gelmedi kan. Ay diye sen ne? Men bilen Daşarurda gitmeden bolmaz. Yanım bilen git. Daşarurda gidelim ya. Ay, men aytdım, ayıp bolmaz. Hawmyň dedim. Näme Daşarurda da işli adam mı ama yok, maksatım olsa dedim. Aydayla maksatım olsa bereyle düşündüreyim yana dedim. Bana Daşarurda diyme dedim. Vay, öýüd aýtýandardy öýüdi bir düşünýän kagy. Hiçin edip beren işini ananyp beren wapka. Sınıfdaşta, owa dost olsa. Şowat son yalvarışı. Şu adam gözümün ağzından gidene. Ay bilezilolukta. Ay bunları özümden ayar. Okaya kalk bunları yaman öğrettim de. Dine uğra der o bağırsın gari bulan. Nemem çar kaka. Oto nira etdol. Kim? Yank oral kaka. Aytdım Daşarurda etti. O Daşarurdun adı näme? Haýsy ýurda etdi? Aman. Daşarurda Daşarurda näme? Çar kaka. Abi ýöne soraýanyrda bu çağa. Haýdy şähere gidenne, haýdy ýurda gidenne, aýda aýarlar bir adyny. Brazilia gitti, Brazilia. Vay, o estağfurullah. Ha, ellikiden kaldırdın o. Sen bu bir git, sen oturacak mısın gitmeli, oradan da oturun, gel gitti onu. Ey Batır yigit, senin sevgin men kalmalardan getirýär. Ýöne yürekler bir bolany bilenem. Oğluna täle ýazgydymy dürli ýazylan bolsa, seniňem, meniňem takdyra ten vermekden başga alajymyz ýok. Men şagydy. Sen olsaň ýöne köý esker. Ykbalatly gemide umanlar içire bile ýüzüş etme. Biziň kysmatymyzda ýazylmandyr. Yok, menin Melike. Yürek törümden orun vermeseňem, bir zaman gedemligi basalygydyr. Jigerden çıkan kelama bir kulak. Maňa pursat berseň, mukaddes söýgüniň kömegi bilen ähli çarkandaklardan üstün çykarym. Hatda senin gedemlerini diýmek başararym. Men sana ýeke bir zatdan, öz päk söýgümden başga zady söz berip biljek gel. Diňe şol gaýbana söýgüň kanagat ederniseň, men sana özüm söýmäne ruhsat bererim. Maňa senin özüň söýgändiň aýtmaňam ýeterlik. Men bu dünýä diňe bir zat üçin, söýgümi jogap alyp bilendiň üçin bu dünýäge gelip bitirmeli işimi ýerine ýetirdim hatap edýär. Agay, öýde şoň işler uğruna dämişgi. Agay şeýlemegi? Şäherdäki ähli işlerini taşlap, ähli telekeçiligini taşlap oba goçup gaýtjakmyş. Sen onu kimden eşitdiň? Ol ilerimizdäki çar kaka bara, iler köçedäki çar kaka. Ana şonu maslahata çağıranmışsın. Maslahat berdi, halis alcıranmışsın. Hawa menem çar kakadan eşitdim. Hawa göçüp geljekmişsin. Oraz şey diýip aýdypdyrmy? Wahy, meni agynan raýdyň. Näme de bolsa o doştagy. Oba göçüp gitmäni kömek et diýip çar kakan çağırtdyr. Hawa menem onu durolgoda gördüm goý. Men onu laçyna bir jaň edeýin. Agay näme de bolsa goňşusda, u watnaşýada. Silune jesta gaynanar. Boğy mene hulk yanına gitjek tawol. Laçyna bir jaň edeýin. Ay dost, şeýitmesen Rasuluň aýagjak gumany barmy? Ne, şo wagt boldy oňa. Hini diýen söz aýdany. Düýün men oňa, unça bahym durumşa çykýa diýdim.
Şonna vuran yüzün görsedim. Ayağı sen tokkal kerhananın içinde bir yerde durman pırlanıp ýör. Endi näde aýersiň 2 günden Rasul Gunça fedaýda aýsa. Beh, Gunça da ýüzüň sallap ber. Ya Rasuluňa söz aýdyp, olam razy bolman, bardap bulaşan bolaýmasyn? Ýok, laýdos. Men Gunça da şolar ýa sözler aýtdym. Rasuluň bakym toýu bolýa, bagyt toýu bolýa diýdim. Sen giýje galyň diýdim Gunça da. Hay, onuňa öte geçmek bolýar. Gaş bezerjek bolup göz çykararsyň o sen. Hiç de adam olmaz dost. Görde dur, hemme zat men diýişim ýaly bolar. Ne dersin? Şu nerte Rasul söz aýtmasa, meňem zat bilmedigim bar. Hay, bilmedim o. Hadyr oýunyň akan. Mene gitdim dost. Bilmesen, bille goýaý dost. Hadyr bilen oýun etjek bolýaň. Görüň wakal entek. Dur wakal hatyrjyk. Kim emenle çalaşarka. Aynim. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Bir daha sorayın nini. Sonra. Şu zaýlar hormatly prezidentimiz köp çağal maskara jaý berdi. Towut beren jaýlary bar. Şolar dämki? Şolar mı diýdim. Nemele? Ahmet'e tanıyan nereden? Ahmet, Qays Ahmet ha. Rastaýlarda şolam köp çağal şolam. Köp çağal maskara da. Zaýda Ahmet emmesem köp çağal maskara da. Men sana näýe düşünürsem kämäýim. Neme Anyk bilen ok näçe çağat bardy ony? 9-10 awaz. Ýöne soňam köpelýän şolam. Birinji gatynda bu gapdalakynda 9 çağa bar. Berde. Bu gapdalakynda 11 çağa bar. Tügölüm. 11? Ay tügölüm. Dördüncü gatynda 8-8den bar. Tügölüm. Beşinci gatynda 9. Olaň birime Ahmetden. Ine üstünden bardım ha. Sen Ahmet diýen 7-nji gatynda ýaşaýan bolmaly. Gen cemaat sadap dämi? Şeýle därsiz. Bolla, mene şunda ýaşaýar. Öňüň bark göräň şunu. Ay berekella. An bolla. Bolla. Şondan bäri görşeň dagamy? Näme üçin görşeli? Şonsam hemme da düşünükli. Way näme düşünükli mukam? Oň bilen görüşmän, näme bilmän, näme düşünýän sen? Ay canjygym. Ay canam men sana. Hemme da eşdimem, düşündümem. Ene men forap bilmer zadym ýok. Şoňy bar ene meni gyzyklanýan zadym ýok. Ay, onu da. Goýarlar şo görüň altyn. Lasınca, oturayım çay içip gidelim. Oturmayın tülüğünece. Öyle orada geliyediğin son salamlaşayım, soğulaydım. Uy, oğurum sen nereden işittin? Oraçan daşa yurdu gitmelle. Ay bilmedim, iyiler açar kakadan eşit. Olam şehirde oran olaymasa? Kaçan nereyem şontan? Ertir yerden diyaydı ötken. Tülüğünece gideyin mi? Oturayım allın da lasınca. Gideyin, sağ ol. Bor balam, oturayım allın da. Sağ ol. Ene, oraz kaka ameliyat diyaydı mı? Şey deydi öyle. Aman, Gunça da ameliyat diyemi? Gelse bari bileğir de balam, ne bileyim. Sen dur. Bir daha daysan ne emecek? Ne emeysen? Ay bir guldat duşalım ne emecek? Ene, sen aydayma. Bor balam, aytman. Orar kakan yal teke çordun, hemme dattan peyda oldu. Ol ayttan emecek mi? Bolya erte mektepden dondurma atıp vereyim. Vallahi ayttan emek. Yön ertek olsun. Vay. Ertekin men ödüm aydıp verir, ne ona ne madar vereyim? Yok o ene, den diyen ertekin de. Dondurmana derteki. Dondurmana derteki? O ödüm mara, sinci iyisen lan. Yeni yesin gel ya da. Onu ertek getirip veren der mi? Hava getirip veren aydın ne? Ertir, oraz kakam mele. Özüm, amalin Gunçaramak gele. Ene, oraz kakam daşlar urdu para nimedim ay? Bilmedim da oğlum. Bir küçükün kalmalı olan olaymasa, ayın son ecem örp kayda inip kaydı verenler de. Ay gelse kovda ene. Irsemcan, oğlum. Urar kakana leyl cana vurhan aylak gör ne mi diye olur? Var ene.
Hay tuğulama kulluktaş kosa oğlanlar ol gidiptiray. Kulluktaş bir ulca oğlum. Atacağım. Selamun aleyküm. Tuğulama bana öğür vermeli ol gidiptiray. Kosa oğlan ol gidiptiray. Bir de ulca kıydım. Aman keyim. Berekella. Yani hay berekella. Berekella diyene berekella. Hay berekella diye. Bir kulluk dost diyene. Bütün ölümü görmeyene göz gerek bir. Sağ ne yaşat olur? Beşat olur da lan tu ölümü. Gerek desin al köp atol. Gerek desin ona gerek desin. An kulluk dost. Çay kıymet men her geliyen. Ulla kanal etmen o men kaytsa kan olacak hemen. Yo, ayağını görürsün onu. Ay men. Hani. Adın ne lan? Ben koy ağlamam. Adın ne dedin? Anlong men. Bol. La. Oh, ne ama lo ay. Bir al topunu bir. Bir al bir. Ben topun. Bir topunu. Sen vallahi. De. Elim ne desene. Suyun ocağıydı sırtına. Bar. Asık. Toyasık da toyasık. Hadi böyle devmede kalbine. Sağ olun. Kalıklı oluyor diyorlar. Ay beni göreyim ne olsun. Uy, kulluktaş. Otur ha, çağırır masaya yetti yani. Ay o da çağırır. Ay, gülmen ne oluyor hadi böyle. Ana öyle bir. Benim ne daş kaynlıydım ben. Otur. Ay. Çağırdı. Geç anır doyla. Yan kız ol toplananca diyen, toplananca diyen. Ama yedin nakısı öyle yok. Ya, kulluktaş. Ondan konma. Yani gecesi bilir mamalarını bitti geliyorlar. Salam Altın. Altın başlık yerine mi? Yerine yana qaraşada çık. Qaraş, bol ya. Qaraşayım bakalım. Qovmuğuz. Hova eşitdim. Nesip bolsa toy boljak da. Ay hovlugar da Resulüňiz şeýdip berse. Haçan Resulüň toy geçerkä edip garaşyp bersin bol. Vay, oňa da aýtyşyna görä gatga oglan bolmaly. Garnaşraklary öýdýän. Agoýyz näme üçin ökünsin ol? Gülýäl oglana bar ya. Gaýtam Resulüň özi ökünsin şolar ýalygy ellendirenni. Uy, ýoksa da näme tikinjek gaýtoýa? Ay, menem görürnä. Altın asır Söwda merkezine gatga köýneklik matalar gelipdir. Şoňa gidip göräýmesem. Hani bolýagyňda soňgurlaşar. Altın, näme diýdiň ay? Saňa hiç de adam diýemok. Yo, maňa diýemok bay. Ýanky telefonda joraňa näme diýdiň diýen. Uy, altın asıra köýneklik mata gelipdir diýenimmi? Hawa diýdim. Näme senim alınjak bolýanmy? Sen ýadymy oýun düşýär Altın. Oýun etmesene. Men Gunçan toy barda diýen. Vay, eýem, senem eşitdiňmi? Kim aýtdy? Gunça aýtdymy? Hiç kime maýlany Altın. El şu açyk senden eşitdime. Çynmy şo? Hawa çyn. Sen nerden eşitdiň Altın? Maňa Gunçaň özi aýtdy. Oňa kim aýdypdyr? Uy. Resul näme? Resula gerek şol. Oňa özi ilki başlapdyra. Maňa ejem gysayla goýdy, men öýlenýän, öýdäklerime garnaşymyň gyzyny alyp berýär. Men edi biljek zadym ýok diýipdir. Indi Gunçany näme durmuşa çykýar, bolaýdyr da şo. Yaman çalyp däme Altın. Vay, intäm garaşy billile. Haçandan el gudaçylyga gelýärler, birine de bolýar diýmedi. Indi ne etmeli bolga? Vay, ne etmesi var mı? Toya tayarlan vermeli.
Men ona gaty gece almakam yetişeyim. Men gideyim. Näme sen köýnek tiktirjek bolýarmy? Altın. Sen yadıma oyun düşüyor. Men yadıma bir yerin durmuşu düşüyor. Ene, Leyla jantyp göräýli. Ora kakamyň gelýänini söýleýändir. Ertirden mer oradlaň öýüne jaňyp allar bilmän otyrna. Leyjana jaňy daýmele kene ýadyma düşmändir. Hana oğlum, Leyjana aýla. Muňa mel öçgä ene. Hani ýene de bir gerek aýla otyp. Diňlene. Öçük berýär-de wala. Öçgä ene, öçük. Wahy. Atacan, an çağalara bir geyindir, men şehir aylak geleyini onory. Çağır daim bilen, çağır kakam bilen şehir aylandık, gezdik deyip, bar wagt ýapdylar. Bolýarmy? Bar hemmesini geydir, bar. Men dogunma nefsim ağrıya. Senem o nefsin ağrıysınna. Hani senem on gowarýan ekeniňe. Öň, o nähili öň. Men näme onyny gowaramakmyşymmy? Oň özi hemme zady bulaşdyryp görämen hisat edem oga. Vay, sen mukama bilet bolarça bolansyň anne. Oňa işemişe bar zat bulamjar etmekde. Oğlum soýgalasna sizin gurruňyz diňläp gelenseň ýagdaý hasam beterleşdi. Musoy galasy? Kimin gurruňyny? Ne bileyin, bir oglan bilen gurruňa edipsiňiz. Oglan bilen? Menmi? Näli gurruň? Nemede o, söýgü barada gurlaşyp duran ekeniňe. Söýgü hakynda? Kaçan? Düň. Ha. Öňün olaýmasyn? Uy, ho, öňün. Ne hile vallahi vay. Hiç ne mallık bolana. Rüstem, Leyla can ettin mi? Ettik kanem ettik kaka ile çukarýara. Edil dilleşen ýalla, oňa meriniň juňkyny öçük bolaýşyny. Bolýa, habarlaşda kavarlaşmalyk taýinlik bir görelim. Men gidip bana, ýende çar kakadan habar tutup geleýin. Oňa mara, şo şähere dik gidişi diýe, henidem gelen ok. Men etip gelen kaka. Çar kakalaramy? Aw. Ay yok, özüm gideýinler. Menem bile gidecek kaka. Bolýa, ýör sen gitsen. Ýör oğlum. Hana oğlum, ýene bir jaň aýlak gör. Belki birden beri alar wala. Aýla otyr nene. Öçük berýär. 1, 2, 3. Rasul, dur aýda dost, dinläýda bir mün. Dinläýda meni. Rasul, taňa bir dag aýt bolmaýdy Rasul. Rasul, soň näçe aýtsamam, näçe gurlaşdymam, git şolya dinläýda men dost şu. Inni näme boldyr? Dost, men sana yalan sözle gunşa durmuşa çykýa diýdim. Meni bagyşlaýda dost, men beýtjek dälim. Innem gunşa hakykatdan durmuşa çykýan eken. Hakykatdan? Owa bu zatlaň öňüni almasak bolmaýar. Altyn şey diýdi, gunşany tapaýarlar. Onça yer ne yok? Ýörün altından soraýarlar. Ýör. Gelip oldu gerek. Aytı böyle o gödülgenleri oldu ya. Daim o geldi ya. Daim o geldi. Gerek. Evet, sağ ol. Kalkınız dedim gelin. Hadi yürü, yürü. Git dedim, git. Git abi dedim. Git, git. Hadi yürü. Yürü, hadi. Git dedim. Git. Çağırma, sen ne gerek var ya? Ha? Ne çağırma? Uy ya. Ay, daima bravo dedim. Bolya, sağ ol. Men assak. Yok, men assak. Ene mangas dedi. Menem aç bilýän. Inta sen çağa elýän. Men çağa däl, ene maňa daçdyr ya. Ene mangas dedi. Ene mangas dedi. Wah. Karlarymyz käte. Çağa diýeniň edil uçurum uşýaly bolýandyr diýseler. Bir wagtlar yalan ýaly göwnümde. Inni çağajyklarymyzyň her bir ýere ördek tüýjeleri ýaly uçup giden toňlar. Şolaýdyranda atlaň çynnygyna ýüregiň bilen tadýaňam. Gödüňem ýetdi. Hey. Ena tanyň göwüni ogullar gyýda, ogul gyýdyň göwüni dag biledi diýlen näbdatlar. Wah. Barjak wagtym anyk aýtmadam. Ecem gözi ýoglawalar diýip pikir edýän näler häli gördi. Men ataýyn diýdim de. Döwäýdilermi? Men sana elleme diýdim ha. Wah hey.
Balıcıklarım döveydin mani. Bağırsınlar orada ene. Mehriden orada bağır ene. Men atayıydım sana. Ene 50 mi dedim o 50 de. Orla balalam. Jeşte olsa şartlık olur. Barın. Ayrın. Sen o zatlarını et bilen Altın. Ne edip bileyin? Öz aytdı. Düşünmedim. Kimin öz aytdı? Vay, Mukam, men Leyliň özü bilen gurlaşdym. Aýtdym, özü bilen gurlaşyp gör. Hükman birden bulaşdyransyň diýip. Özü gurrun gördüm Altın. Vay, howa diýene Mukam öz aýtdy. Sen ämegin begin raýdyňy genjan. Sag ol, hoş gabarym sen. Bolýa. Men ne bilen beýle bolýan Rasul. Altın, Gulçan ýüregini bilen okmay. Men ýa aýtdym. Ýüregini aýtmadyň ama. Başlan kabinetinde toy üçin ruhsat aljak bolýar. Toy üçin? Toy üçin? Bäh. Inni ne etmen orqa? Altın. Altın ine şuň kömürlen önümlerin hasaby. Onça sen benim gurrunma. Yok, Onça. Men aýdaýynna. Men gurlaşmalyk sen bilen. Men aýdaýynna Rasul. Dur. Oy näme bolýar? Vay, näme bolýar? Masa daşyna urlaşyň häzir başlyk gelmeli. Bolýar. Men aýdaýynna. Onça. Onça. Dur aýda. Men aýdaýynna Onça. Dinläýdi meni. Onça. Kiň garaňda men düşdüm. Rasula sen durmuşa çykkan diýdim. Sana bolsa Rasul öýlenýär diýdim. Aharaňda men düşdüm, meni bagyşlaýda. Sen? Awa. Onça. Durmuşa çykmaýda, Onça. Durmuşa çykmaýda, Onça. Durmuşa çykjak bolýar. Altın ýa durmuşa çykkan diýdi. Altınlar da. Aýdoz. Habarlaşıp bildiňizmi? Beh. Nähili bollaýby? Çağrılara bardyň oğlum. Awwa. Gelmänler. Çar kakan gele janyp göräýmel keningde. Wah. Oňa meňem aklym çatýa oglum. Jaň edilli. Ýöne el telefonuna moýup gidipdir. Vah. Olmajak bolsa bolanok. Ey gözler şahydy. Dursana Murat. Sen nämeler diýip dursaň? Men kimdir bergen çalşýanmy? Men öz wopar eskeriň ahyry. Wopala? Eskeriň? Sen? Howa men şahydy. Bugün men ýürek sırym açmana geldim. Bu aýtjaklarym şu ýapyjakana dile getirjek iň soňky sözüm boljagyny da düşünýär. Dur. Saklan. Yok. Benim mülakatı perispot hükümdarım. Iqbal ýürek sözüm sana eşdirip mümkin. Maňa şu jaz fursady bagş eden bolsa, oň öwrüne janyny talap edilýän bolsa. Men bu sözde birjik ekirjen bilen baş goşýan. Saklanýan orat. Ýoksam soňra gitşolar. Yok. Indi meni bu ýoldan hiç bir güýjem saklap bilme. Dur. Beýtme. Men seni sevýän Leyli. Näme? Men seni sevýän Leyli. Eskerler. Ýok edim bu wagt çaşany. Men seni sevýän Leyli. Meni bağışla. Mukam. Vah. Gözümi yolla koydun acan oğul. Yine yüreğim bir yerde karar tapmasa näme deyin ala. Avtobuslu gelerim ka ya üyet ulağına gelerim ka ala. Atışaklanmama alıp gelýänler varsa. Görmediğimi epetli vaktim ollu bağlalarımı.
Ay näme. Gelmedin deyip gaturar yalam dele. Ulker hanan dolanırmak antatın deytene çağama. Ene, içeri girdi otur ay. Sen arkayın oturuver bolya mı? Telefonum. Dün köçürüp koyuşuma. Ecemcan aylanır. O näme diýdiň oğlu balam? Leyliň telefonunu işläp başlady diýip habarnama elle. Vay şeýlem hany aýlan oğlum aýla. Elayynmy? Vay, ana özüm etdi. Vay. Hani men gürleşeýin. Alo. Leyljan. Hawaýja bir ýalňyşlyk bolandyr. Ağamyň düýün öýlenki daşary ýurda ödüşi. Hawa menem elime çyrk goýup durna. Hawaýja. Leyli. Leyli dursana bir. Ben sana ıstığla etmezdim mi? Indi sen bana näme aýdyp bilersiň Mukam? Ecem sen sağışığa içip koydu. Sağçılığa? Ecem? Owo, Ecem. Ecem ahir bizim süýübe düşündi. Ol indi bize garşy däl. Leyli, wagt oňur ýer seňle haýlany. Mukam görüp dursuňa. Oýunmyzyň taýýarlygy edip dur. Ýakyn günde taşyrmaly. Leyli, şol kesbi sen gowy ýerine ýetirjene men ananýa. Şahyryň kesbi sana şowluk getirir. Sağ ol Mukam. Indi menem ananýan. Sebebi Mukam. Sen söýgüden naly ýüregiň ýylsy. Maňa göçeri. Leyli. Onu Ecem sağışyga bolady aýdypdy.